Meren kaka, O Keronjan, näçin ene ýüregdek ýürek tapylmaz diýipdirler? eni ýüreg diýende bir gadymy rowaýat ýadyma düşdi. Gadim zamanlarda bir ýaş ýigit Peridat ýaly bir owadan gyýda aşyk bolmuş. Ýanky ýigit ol gyýda öz söýgüsini beýan edenne onna gyýd: "Egerde meni söýýänligiň çyn bolsa, gitde ejeň ýüregini sogurup getir" diýip ýowut şert goýupmuş. Ýigit lapket şaly öýüne dolanyp gelipdir. Bolan wakany birin mehriban käbetine gürrüň beripdir. Onna edip ene: "Oglum, bu dünýäde sen bagtsyz boljak bolsaň, onna maňa ýaşaýyşyň zerurlygy ýok. Sen bagtly bolsaň bolýa" diýip köküregine ellerini urup ýüregini sogurup beripmiş. Ýanky ýigit mehriban käbetiniň ýüregini alyp gelýärkä ýolda büdüräp ýykyrypdyr. Şonna ýigdiň ellerindäki ene ýüregi: "Wah oglum, ýykylyp bir ýeriň ynjydaýyna därsiň-dä" diýip zaryn seslenipdir. Şoň üçin eni ýüregdek ýürek tapylmaz diýilýär. Ýogsa da sen şahyr Garaseýitliýewiň eni ýüreg diýen goşgyny okap berdiňe Keronjan. Ene ýüregdek ýürek tapylmaz. Enenin ýüregi güllen näzikdir. Enenin hiç erwet arzu bolmaz. Arzuwy awatlyk hem de saglykdyr. Enenin ýüregi her derdi sızar. Her derdiň dermany onuň sözüdür. Enenin güllüzi gaharyň ýazar. Ene ýaşaýşyň bagtyň gözüdür. Enenin ýüregi derýadek giňdir. Enenin ýüregine bir dünýä sygar. Enenin söýgüsi deňizden çuňdur. Ene mehrim salsa giýje günne bar. Bagşy joşa gelse bagş eder barsyz. Şahyr joşa gelse döreder dessan. Ene ýüregdek ýürek tapylmaz. Ene öz mehrimden döredýär insan. Berekellah Keronjan, berekellah.